Oynayamay dost bir zatlar. Ay yuvaş. Ay boljak. Gün gıssa yuvaşya da arçyklar. Onu göräýella dost. Ene. Ey, bar öýdýän. Ana. Arlar iyi içmene gitsin. Kowolla bulary. Ey, näme bolýar? Ne bulay? Ay, arçakta onu. Ey, mala bulay. On bomb personi. Ey, korkak! Ey, olmasa var ha, arsaklamaň o. Siňe taklanım onu. Näme? Siňe takla. Ay, onu önüm ýoga siňe mına atsa. Nemi kakamın onurda durdum. Wallahi şeyden bolýar da. Bilen ok etme da. Yankıynap getirmindi. Maňas geregem de men şeýle de galyr bilen ýönümen giýmeli bolýar. Bolýar, bam gör. Hani? Ana, Yo, yap. yapma. Yo. Gör, senin kap gör. Bam şunna. Yo, ga. Ey, siz var ha. Düzülmeýäňiz o. Arıqasan ýalyk bala Gözüm döňüp galy saňa Deli mendirman sen jana Oğlum ýar saňa çykaýsam bu daňa Boluşumy ýa-da şahydymy Göräýdiňmi kinoları Sen arı bal, edin arı balın süjü Hey arı bal, arı bal Sen arı bal, edin arı bal süjü Hey arı bal, arı bal Asiyettin Marilyn Monroe Deli tango Yeah Gel çekele suratama Zeherlenme sana dinle sana Buluşmayı ya da şahidim ya Hey Göreydin mekindeki noları ya Yeah